Garaşsız vakı bir taraf Türkmenistan'ın hormatlı halkını gözümün göreceği alı koruyacaktıma kasam etiyen. Hormatlı serkeler. Düşünen. Şu attaki benim eğneşim belki harbi eğneşi derdir. Yönü men ehtiyaçlı kalır. Yiğit ve serkeler. Туркменистана гулгойтер. Сегодня-завтра еще побухаю, а в понедельник начну качаться, займусь спортом. Görüşünüz ýaly menim bugün muharby eşikde çykyş edýän bu özüne göre sebäpleri bar. Men 12 ýyl Türkmenistanyň harby gullugyny gulluk etdim. Я больше никогда не буду пить. Я клянусь, никогда. Если я хоть раз захочу выпить, покажи мне это видео. Отставить!